Türkiye Cumhuriyeti Türkiye'de wagtlaryň galmak üçin ruhsatnamasy bolmayan migrantlary köpçüliklerini deport etme işlerini güýçlendirip başlady. Türkiye'de wagtlaryň ýaşaýan türkmenistanlylaryň köp bölegi kynansak da ýaşama ruhsatnamasy bolmandygy sebäpli Türkiye polisiýasy tarapyndan tutulup ýygyna uğratma merkezlerine iýerip başlandygyny köp sanly ýurtdaşlarymyzdan habar alýarys. Aýtmaklaryna görä, Türkiye Cumhuriyetinde yerleşen migrantları ýygyna uğratma merkezlerinin her birisinde azyndan 25-den gowrak türkmen watandaşlarynyň bardygy aýdylýar. O ýerde tutulan türkmenistanlylaryň köpsi deport bolmak üçin arza ýazandyklaryny, emma welin arza ýazsalar-da 3 aýdan gowrak wagt bäri gidip bilmän şol ýerde ýatandyklaryny şaýatlar habar berýärler. Arza ýazandyklaryna garamazdan deport etmeýändikleriniň asyl sebäbi Türkmenistan tarapynyň islemeýänligi bolup durýar. Çünki deport boljaklaryň hemme ýol çykdagylaryny muht üpçün etmekleri gerekli bolup durýar. Türkmenistana ýeterli howa gatnawy bolmandygy sebäpli deport boljaklara muht biletler bilen üpçün etmek adatdan daşary ýagdaý bolup durýar. Şol sebäpli Türkmenistan tarapy deport bolmaly ýurtdaşlara nowat gelende sessizligini goraýar. Wagtly-wagtynda deport ediljekleri eýe çykyp bilenok. Türkiýeden deport bolup Türkmenistana baranlar bolsa, ýurtdaky işsizlikden, ýaşaýyş gymmatçylygyndan nägile bolup, dertlerini we habarlaryny biziň bilen paýlaşýarlar. Elinde hünäriň bolsa da iş tapdyranok. İş tapyp işläýän ýagdaýynda da bir günki işlän gazanjyň özüňe ýetmeýär. Ýurtda ýaşap maşgalaňy, çağalaryny eklemek gaty kyn. Günlük iyip işçek azy karytlaryň bahalary el ýeterli däl. Ýaşaýyş gaty gymmat. Ýurdumyz gowy, işläýin diýseň işlemäne ähli mümkinçilik bar. Türkmen halky üçin ähli aladalar edilýär. Döwlet adam üçindir diýilýän sözleriň hemmejesi ýalan. Bularyň hemmesi diňe halkyň gözüni boýamak üçin ulanylýan sözler diýip, ýurda baran watandaşlarymyzyň köpsi özleriniň jinayatçy hökümetden nägileliklerini aýdyp, habarlaryny biziň bilen paýlaşmaklaryny dowam edýärler.